Üçüncü goşgy Salam Pıragi. Bu goşgy ýa-da Türkmenistanyň garaşdyrlarynyň öňüräkdi. Boşmuşony elbetde Pıragi tutulýardy hemme ýerde. Şo toýlara bir döwgemi nemet. Salam Pıragi. Salam beýik atam ey matum uly. Söz Gülistananyň solmajak güli. Salam il günümiň ey görer gözi. Akyl asmanyň parlap geldi. Gelip geçenden eşitip beğendim. Dabaralı toy tutuljak adyna. Ýöne mena aýtsam sözümi göni. Gaýygy hasret batyp durha il güni toy toýlamak düşünýogam ýadyma. Sen has gowy bilýän ey mahtum uly. Ilin ağır hal ey adı uly. Ýüregi bir damary bir gowresin kandy gylyç ortasyndan kesip dur. Gül gonçasy açylmadyk bagyna dumly dowuşdan hatan gelip kesip dur. Ajdarha eýle gawlan ýaşypyn. Taýlanyp dur hydyr gören topragyň arasynda ýen beýik çynarlar döküp durlar hatan uran ýapragy. Bugün Çawdır halinden gollary bagatly, ýa sürgünne ýa-da türmede ýatyr, yürekleri volkan, işleri tütün, ahmyrly ah çekilip. Vicdanyny eýe alim şahirler we tabutyn öňe ýatak şemýaly, ağlay öz başyna aýlanyp, ömrüniň çyraty geçýärde gitýär, neşelesi nuru budaga gitýär. Çeklen ahmırın kimde işler. Arzu edip giden erkin devletin henüz kurulanok Pıragi. Üstümüz ağatıp adat durmuşun hedirini görülenok Pıragi. Elbette toy tutmak bizde kovuda. Hem mukaddes yatlamaklık ulini, hası büyük insan mağtum ulini. Yöne bugün dine toy bilen derle, yolun devam edip sarpa koymalı. Pıragi'ni söýýänimiz çyn bolsa, Pıragi'nin gözel ýerini söýmeli. Pıragi'ni söýýänimiz çyn